Voilà. Voilà. C'est bon. Voilà. Assalamu alaikum hormatly vatandaşlar. Men şu 24 aprelde Parijden size video öpediyorum. Şu yerde hazır men protest edip men hazır hayat yine öpüyorum. Arkamda hayat aferin ömrünü. Şu yerde şu men aprelde konferansiya gidip dur forum, Türkmenistan'ın forumu, yani Avrupa'dan nevit kat pudoguna pullar yığınamak için, investisiya almak için Gurbanguly 15 tane minister, vice-premierler şöyle uğradıp, şöyle şolar yani öz kampanyalar bilen, yani Petronas deydi, Dragon Oil ve böyle kampanyaların duruşup yığınak geçirip, şöyle Avrupa kampanyalarını getirip, bütün dünyanı getirip pul alacak bolyalar. Şu pullar Türkmen halkına gitmedi. Ünferin olsanız 33 yıldan beri biz şu 100-150 dolar orta aylığı alıp dururuz. Hiç adı yüklen yoktur. İnvestisiya geliyor Türkmenistan'a, pullar geliyor, uğurlanıyor. Yönü Türkmen halkına pul geliyenlerdir. Yani şunun için men şu investisiya karşı, şu gelen pulları bizim hatamıza geliyor. Yani biz şuna cevap vermeli, erteki güne biz şunları kaytarıp vermeli. Yönü şu pulları Gurbanguly Serdar Berdimuhamedov öz korrupsiyon hükümeti bilen uğurlar da bir topor arkada şehirdeydi, bir topor gerekkel binalar kurur ve bizim tebiği bağlıklarımız bilen şu pulları kaytarar. Onun kaytarılmasa yeni de biz kaytarmalı olur. Yine şunun için ben bir yerde Fransa'da ünlüyorum. Yine Fransa'da protest ediyen yanımda jurnalistler ama şu protesta yani ben görkediyen Avrupa'nın yani adamlarına, Avrupa kampanyalarına. C'est Türkmenistan. Yine takışı menden soruya haysi devletli. Tamam. Şöyle gelen adamlar soruya neyem oldu, neyem etti, şoları düşünürmeli oluyor. Yalnızca mümkünçülük gördüm, ben içine girdim. Şu yerde bir tane minister ve yanakları yani soruları verdim. Onun kaçışını görelim olsanız gülüp yıkılardınız. Yani liftin daşını ılgap menden kaçıyorlar. Bunu sağlamlaştım, rahat ettim. Ve soru verip başladım olayım. Bir kaçıyorlar, kovlap yetiş bilmedim. Hormatly vatandaşlar, yine men iki özümden Angarrak'ta yine bizim bir vatandaşımız görýän bolsaňyz Angarrak'ta yani olan bir protest ediyor. Biz одиночный protest ediyor. Одиночный protest etmek için ruhsat almalılar. Sen bütün dünyada kanun şeyle sen geliyen yani meriya ve polisa arda yazyan men protest edecek deyip şol yeterlik bolýar, jogama garşmalylar. Men şu ýolda bar ýaka maşyna yazdım. Öz e-mailimi. Yine şuraya protest geçirýän ünferseňiz. Yine arkamda da yeni bir var. Yine uçuyor arkamda iki taraftan yazgı. Gerek bolsa hazır bizim bir yoldaşımızdan görkedeýin men bir minut oňam ýagdysy. Yine şuraya hormatly vatandaş, yine siz terden şu yerde delegasiýaly geçýär. Bizi polisler, polis diýen, bizi Türkmen hökümetiniň adamlary izarlaýar. Ýalňyza gelip security gelip ana security dur. Ana security dur ünferseňiz, ana bizi izarlap dur. Ýalňyza gelip maňa kanun öwretjek boldy, men o kanunlary düşündirdim. Onun başlygy geldi. Başlygy gelip meni ine ünferim, men hazır publik trotuarda dur, muňa onun gelip maňa sorgu bermän haky ýok. Ine hazır gelýär, hazır görür, gürleşer soň bilen. Umumyň şu günkü protestiň manysy Türkmenistan'ın korrupsiyon hükümeti, Gurbanguly ve onun başlıkları, klan, Gurbanguly ve Serdar Berdimuhamedovlar hiç Avrupa'dan pul almalılar. Yani ben şunu görkedeýin, bir minut ünferim, verdim. Ana kaçtı, gördünüz mü? Kaçtı. Yine şol o adam yine security bilen yanında Türkmen'e var ediyor. Görüyorlar. Bonjour monsieur, vous allez bien? Je peux vous poser des questions? Ok, je filme pas, je peux vous poser des questions? La police va venir nous juger. Non, appelez le police. Non, appelez le police, appelez le police. Moi, je garde ta caméra, vous allez vous plaindre. Non, non, vous appelez le police. Je suis sur le voie publique. Ne me tuez pas. Non, Voilà.
Je suis contre pas vous. Hein. Je suis pas contre. Monsieur, vous ne défendez pas le dictateur, s'il vous plaît. Je suis pas contre vous. Voilà. Moi, si vous voulez, moi, ma personne, là, c'est un problème. Ok. On vous filme pas, c'est Je bon? m'en fous de votre truc, là. Moi, je m'en fous de ça. Voilà. Voilà. Si vous venez pas ici, on vous diffuse pas. Hein. Si vous venez ici, vous... Vous lui avez montré que j'étais là, il a braqué la caméra sur moi. Mais s'il le fait encore, moi, je viens, je la casse. Non, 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 monsieur. Non, monsieur. Monsieur, Voilà. Yine şuraya alayım, geri gel. c'est quoi ça? Allez, je vous laisse. Je vous souhaite une bonne journée, monsieur. Bonne journée. Bon travail. Allez, bon travail. Mon frère, bon travail. Allez. Yine şuraya alayım. Geri gel. Protest edenimizde. Ankara'dan Türkmen hükümeti gıyırıp yatıyor. Şu zaman. Security de geliyor bir de. Hilaklarca koya yönü. Gelebilen ok sebebi bir yerde kanuni. Fransa'da kanunları işleyen. Kanun boyunca yine şu yerde mesela görkeğin ulu yankı rompoyun değil ya da ulu çatırık yine şu arkamda da hayat var. Şu hayatta konferansa geçiyor. Türkmenistan hükümeti Gurbanlı Berdimuhamedov yine bir topar adamı verdi. Fransa'dan pullar alıp öz diktaturasını devam eder yani. Yani şu pulları öz hükümetine şey diye bana öz hükümetine diye men sizin üstünüze pul yağdırın. Yani yağıştan pul yağdırın diye yine şu pullar şu yerden gelmeli. Yine şunun için biz şehre geldik. Bizim vatandaşımız bilen biz bütün dünya görkezecek oluyor. Yine Türkmenistan hükümeti pulsuz diktaturu yıkıldı. Men öňem diýdim pullar yok şunun kriziste. Soňky 300 milyon dolar alan dolarlary Dubaydan eýýän gutordy. Häzir aýlyklary bermäni ýa-ni çekerler sakraşenler bol. Ine men hukuk koruyan gurumlary ýüzlenýän. Onanyň sizin başlyklaryňyz şu ýerde gatşýarlar. Maskara bolup gatşýarlar. Ine şuň ýüzü şuraya aly. Türkmen hökümetiniň ýüzü şuraya aly. Baran ýerimizde şular bir gatşya özüňi tonýan Türkmen bolup. Bize bu ýaly hökümet näme gerek? Bize bu ýaly hakykatdan gatşýan hökümet näme gerek? Ine Fransaň ministri häzir gelse men şondan toğru bir nemeden bolýyn, jogap berer hökümet uratda. Hiç bir problema yok. Näçip gelen aýdar, näçip ýa-ni neme diýen aýdar, hemme de aýdar. Ve men ine şunu şey etdim. Şunu protest edýän bolsam aýdar Hogo doğru edýän görüň ýok. Menem bolýan dikkiler bolly. Onuň üçin muny Macron aýyrmaya ya da onuň üçin ol kanun bolan ok. Ine şu ýerde ýalnızca men bir näçe türkmen watandaşlarymyz bilen gürleşdim. Ministra, vice-premier gaçdy. Hemmeti. On gaçanyny görseň ine gelýär. Ine terdiň. Ine Türkmenistanyň raýatlary ine geldi. Ünsörüň ine. Ünsörüň her gaçmak bilen bolarlar, ýanyna barjak. Terdiň. Gaçmak bilen bolar. Salamu aleykum. Siz Türkmen mi? Türkmen değil mi? Haýsy döwletden? Özbekistan. Okey. Ine terdiň. Ine bizimkiler var. Ine gördüňizmi? Ine salamu aleykum. Salamu aleykum. Ana. Ine şu ýaly bir gaçmak bilen. Abi. Ah. Ils sont peur, c'est ça. Korkuyorlar. C'est quoi ça, c'est fake? Regardez. Il est pas Ouzbekistan, il dit Ouzbekistan. Voilà, non, il se cache. Yalnızca sordum bunu, men Özbekistan ya da Özbekistan näl. Ol Özbekistan'dan näl, bunu Türkmen ekeni korktu. Şeyle ýagdaýlar. Oui. Non, je filme pas. Hein. Non, je filme pas. Non, non, vous inquiétez pas. On connaît le loi. Hein. Vous inquiétez. Bien sûr, bien sûr. On vous respecte, monsieur. On n'est pas contre vous. Hein. Voilà. Merci beaucoup. Voilà, gelip ateli ses suratı düşmek bolanok diye. Yine atelem görkeziyat arasında yönü men diyecek bolýanlarym rejim gorka aňardan bir gıýgyr ýalar ýalňyza nimetdik. İçinde bir topar adamdan interview aldık ve şo ýerde nimedenle yol başyra gatşýa. Ýöne köy adamlarym gürleşýär. Mümkin men tanaýanlar
gürleşe zat ediyor yönü yine opçuy baştan yönü hünermetler gürleşe firmalar gürleşe Türkmen olanlar firmalarda işliyor. Men bir adı düşünemok. Sen ine opozisiya bilen ya da başka bir Türkmen vatandaşyna gürleşip ýagdaýyňy aýtsan. Ine men mysal üçin diktator işleyen, mysal üçin ya. Hudaý taklasyn, Allah şu güne getirmedin. Ine menden bir sorsa. Men egerde intelligent ýagdaýynda, ýa-ni hemme zat düşündirsem, diktatora awray bolýar. Bular bolsa kameradan gaçýarlar. Men her wagt aýdýan. Korrupsiýa we bizim korrupsiýon ýolbaşçylarymyz kamera gördügi, ya ofisiant hat gördügi ýüreklerdir ya. Näçip? Sebäbi folklorky. Sebäbi bular diňe korrupsiýa üçin gelenler. Bular pul berip işe gelýärler we şu pullary almak üçin korrupsiýa edýärler. Atlar bir ýerde çykdy. Ýokarda korrupsiýony bular aýrýar. Sen bizi masgar etdiň diýip. Ine şu ýalda. Hormatly vatandaşlar, bir dowam edýär. Ine arkamda şu atel, şu diýenim. Men köp näme bilemok. Ine men yollaşım yankı men ýeködümden. Ine şu ýaly açyk efir. Hormatly vatandaşlar, ýene bir ýerge ýatlaýan häzir ine şu atelde gapdalynda men köpkör bilemok, ine aýladym. Haýat diýen atelde forum geçýär. Şu forumda Türkmenistanyň 15 ministri, neft, gaz, ýa-ni gaz turbolaryny çekýän bir topar ministrler, daşy işler ministriniň orunmasary, hökümetdäki aparat prezident adamlar, Gurbanyny goşuny türdi şöre pul almak üçin we şu ýerden umyd edýär. Ene men Gurbanyny berdim Hamedowa bilen. Men öňüme aýdym birinji çykyşymda. Biz Türkmen tiýaly, sizin bokurduňyzy aldyk. Biz sizi ýykman, goýmaýar. Biz Türkmen halkyny azatlyğa çykarar. Türkmen halky her wagt azatlykda bolar ve Türkmen halky indi diktatora çekmez. Biz öz pulumuzy, öz baýlygymyzy sizin öz maslahaňyza, planyňyza sowmak biz halka sowar. Şonuň üçin diktatura gitmeli. Diktatura indi besetmeli Türkmenistanda. Güýçleniň, goşulyň bir adamyň men hiç zat etkilenmok diýeninde ineserim. Bir adamy etkileýän iş. Men özüm öwüm aýdamok, men 3-5 bar edemok. Gelýän ýangy padişah taýdy belirtdim, taýdy. Hemmeler nimet. Ya o gelsin, akysyn. Men türmäň içinde de ýangy reportaj eden açdy. Adwokatlar taýyp tapaw diýär. Men Ýewropada öz hakymy gorak bilýän, kyn ola manfaatlar ýöne gorak bilýän. Türkmenistanda da goradym. Oňa gat problem bolan men boldum. O ýerde ne işler bolýar, ne gazanç bolýar, ne hakymy gorak bolýar, ne medeniýet faýdan üst bolýar, ne diňe ýarlak bolmasaň ýaşar ýaly. Ine şu bir ýarlaklygy hemme zady aýyrmaly. Ine hormatly vatandaşlar, ýene bir gaýdan şu ýerde ýanky Haýat diýen aterle häzir Türkmenistanyň hökümeti 15-20 adam men häzir görkezlemok açyk efirde bolan soň şular ýürüýdi konferensiýaga 2 günläp şu ýaly Haýat ýaly restorany rezerwasiýa etdiler. Şu men içine girýärdim, ýöne 2000 euro tölemeli. Şoň ýanky uçakda boljak bolsaň men onu çok köle bilmedim, ben bilmedim içine. İçine girdim, yani kola girip, onların araketine olanla gürleşip davet gördüm. Ondan yani konferansa girecek olsam yukarı çıkmalı, o yerde kontrol var, space kontrol var. Yani ben ondan geçirilmedim. Yine vatandaşlar, ben yıkıyordum da yanımda Gurbanyny var, demişik şey alıp. İçiyorum. Gurbanyny tüvülümün hem protestlerinde men yanımda. Oğlum halka göközecek bolýar. Benim sizi keler edip ýağdadım. Indi çalsın beni. Benim kezapçılık edip ýağdadım. Indi pullarymı sordy. Ýeriň aşagyny atýan sivil baýlyklarym ýetişip bilen ok. Men oğurluk, pul köp oğurlayan. Men ýylla 3,5 milyar arkadaş şäherine soğuyan, başga binalarıma soğuyan. Indi betedim, indi durdum beni. Men ýağdadım kezapçylykdan. Menem bir akyn pensioner bolayın, milli lider bolmam ýağdadım, kezapçylykdan hem ýağdadım diýe. Ine şoň üçin vatandaşlar, men bir zat aýdyn, bir gerek ýaşaýar. Sen Fransada bol, sen Amerikada bol, sen Ýewropada bol. Bizim daşyndaky vatandaşymyz 1 milliondan ýokary.
Dine şolor kalsa da yeterli bolýar. Türkmenistan düzelýär çal. Şoň üçin mert bolun. Hemmemize muhkem. Meni muhkem. Ýöne kaçana çyryp oturup gezelim. Ine ünsörüň. DWT'nin alın stratejiyası. 2020 yılında başladı biz Gurbanly vardı. Köp çoğun yankı masara var, videolar çıkardık. Biz halka Gurbanlyň üstüne güldürdük. Gurbanly politik trup oldu. Onun askeriyeti doğulu açtı. Onun daşından kaçınla Здравствуйте. Bunu konferansiyadan. Bonjour. Здравствуйте. Yine konferansa gelenler Gurbanlyň yallakları yönü inosranly kampanyadan. Yine şuraya şular gelýär, yankı bular kezzap yallaklar Gurbanlyň bilinçliye, bilsediye, Petronas, Dragon Oil, bir topar kampanyalar, petrol kampanyalar, onu hükman korrupt etmeli. O alaçı yok başka. Men onu düşünýän, onu men günahkarlamak ve korrupsiýany kim edýär? Şol dine korrupsiýon firmalar ýa-ni saýlýar, başga firmalar saýlanoksa, ya başga firmalar gelenler pul dökýär, korrupsiýa pul berenok nime diýär, gidýär. Ine buýuk kampaniýanyň soň içinde, buýuk kampaniýa boýunça men ýürüýär reportaj ederim. Ol kat korrupsiýaner diýärdi, ine jurnalistler bilen buruluşdyk. Şolar barada biz bu reportaj etjek bolýar. Diýär, korrupsiýany öldürmeli. Gurbanlyň esasy buýuk korrupsiýa. Korrupsiýany bir ýatyrsak, özlemgi diye işten sebep mani yok. Yine hormatly vatandaşlar. Hormatly vatandaşlar, ben yeni daýýar, häzir men Fransada Kongres palasynyň öňünde Hayat Otel we şu oteliň öňünde reportaj edýän. Şul otelde, ýa-ni arkasynda kongres zal, kongresde häzir forum gidip dur. Türkmenistan döwleti, Türkmenistan hökümeti, ministr, vice-premierleri Gurbanly türdi şöre terzadeden pul alıp gelindi. Bular şu ýerden Ýewropa firmalarından, Ýewropa hökümetlerden Türkmenistana investisiýa hökümine gaz, nebit ojagyna getirip, olaryň pullaryny alıp, şo pullary ýa-ni bular neme gurjak bolýar? Ýa-ni arkada şäher binalary, şoň üçin şuraya çörde geçirýärler. Ve Ýewropa pullaryny çekjek bolýar. Menim ine plakatymda ýazyldy. Şöyle düşündürüşler ýazyldy. Siz berýän pullaryňyzy halka ýa Türkmenistan döwletini ösdürmäniňizden ok, diňe diktator döwletini güýçlendirmäne, onuň klanyny Berdimuhamedow klanyny mundan beter güýçlendirmäne we bizim halkama garşy genosidy güýçlendirmäne getirýär. Şoň üçin pul vermeliler. Eger de siz şoňa pul beräýäňiz, ya diktatorluğun işe şahitiniz, onunla siz Türkmen halkına karşı işlediğiniz bolýar diýip men şunu düşündürdüm. Дорогие туркменистанцы, я скажу на русском языке, сегодня, 24 апреля, сегодня и завтра будет проходить форум, сегодня он уже проходит, форум привлечения инвестиций в Туркменистан. 2 минут, je tiens à dire, привлечение инвестиций в Туркменистан, и эти инвестиции будут идти только на диктаторский режим. Поэтому я предупреждаю общество европейское, предупреждаю европейское сообщество о том, что нельзя финансировать диктатуру Туркменистана. Это фасад демократии, но сзади мощнейшая диктатура, геноцид против туркменского народа. Поэтому я сюда вышел. Вот у меня плакаты, которые показывают мой одиночный пикет. Спереди, сзади. Я не один. Чуть дальше находится мой коллега. Вот. И мы говорим о том, что вот мы против финансирования диктатуры. Мы против диктатуры в Туркменистане. Гурбангулы и Сиазат Бердимухамед должны понести наказание. Полиция пришла, сейчас будем разбираться, в чем дело. Ну, это обычное дело. Спецназ, полиция приходит. Ouais. Bonjour, monsieur. Vous voulez m'interroger? En fait, j'ai écrit à la mairie, email à la préfecture et à la police de 17e arrondissement. J'ai informé que je fais une manifestation seule, d'une seule personne. Voilà, j'ai informé et je serai sur le lieu public, je ne dérange pas eux, voilà, c'est de loi. D'ailleurs, je travaille dans la sécurité, je suis gérant de société de sécurité, je le connais, je suis une manifestation. J'ai fait
toujours ça à Paris. Et jusque-là, ça se passe très bien. D'accord. Voilà. Et le monsieur là-bas, il est avec C'est pas avec vous, c'est une militante comme moi. Ouais. Il fait aussi. Et quand j'ai fait le email, j'ai mis son nom, prénom aussi et son coordonnées, où il habite, tout. Il y a mon coordonnées, où j'habite, il y a tout. Si vous voulez, je passe ma carte. vous? Oui, je veux bien, ouais. Voilà. Vous avez une pièce d'identité aussi? Bien sûr, bien sûr. Men polislere hazır cevap vereyim birimi. Vous pouvez retirer s'il vous plaît parce que Bien sûr, monsieur. voilà. Alors, dites-moi, et vous contestez Non, quoi, d'ici. monsieur? Dites-moi, c'est quoi, il y a une réunion là, c'est ça? Oui, il y a une forum à l'intérieur. Je passe ma carte si vous voulez. Ouais, je veux bien, ouais. Voilà, c'est ici. En fait, il y a une réunion ici. Notre pays, c'est un pays dictatorial. Voilà. C'est un pays dictatorial. C'est-à-dire, il y a un clan qui dirige le pays, qui fait le génocide de peuple. D'accord. Tous les argents, depuis 33 ans, tous les missions qu'ils ont fait, notre salaire c'était $100, Ouais. et jusque-là c'est $100. Et le peuple souffle. Et pourtant, on a la richesse naturelle. D'accord. Et ici, en fait, ils ont plus d'argent, le dictateur. Il a mené ses ministres et vice-premiers pour attirer argent de l'Europe et financer sa dictature. Et moi, j'ai écrit que je suis contre ça pour alerter et faire attention, attirer l'attention de monde, de peuple, etc. Juste pour ça. Je veux prendre en photo. Bien sûr, bien sûr. Parce que s'ils vont financer cet illicement, ils vont financer une autre site contre notre peuple. La réunion, elle se fait où? À l'intérieur, voilà, on ne peut pas participer parce que ça coûte 2 millions, 2 000 $. Bonjour monsieur, Bonjour, monsieur. vous allez bien? Et vous? Ah, ça fait bien pour l'instant. Si vous allez m'embarquer, après on va voir. Jusque là, ça va. On n'en est pas là encore. Ouais. Voilà, en fait, on fait le contre-dictature, contre-régime dictatorial et contre l'Europe ou les sociétés européennes qui financent la dictature. Parce qu'ils sont en train de récupérer l'argent pour resserrer le dictature parce que depuis 33 ans, notre salaire, tout le peuple, là, moyenne $100. Ça n'a rien changé. Tout l'argent qui consomme, ouais, pour construire immense le statut, son ville Arcada, tu vois, pour lui. Et on est contre ça que l'Europe rentre dans cette lutte. Voilà, polisler geldi. Ben düşündürdüm. Bonjour madame. Polisler geldi. Men onu çekmene hakkım yok. Yine şu publik yerde. Şu publik yerde men yine geçireyim. Şunun için polisin hakkı var. Yalnızca başladı laf geldi. Yani 8 ülkenin başladı. Hayat atayla ay gıyırıp vaat edip ben onu kanunları düşündürdüm. Bana kanunları düşündürdüm. Senin hakkın yok yanıma gelmene kartanı ülkede men bilyen yani. Özüm yol oluştu 8 ülkede. O zaman o korkup başladı polisi verdi. Yani şunun için polisine gülüşer. Böyle bulur falikatlı. Yine Avrupa'da men görkelen protest. Näde geçýär? Ine men geçirýän protest derdim. Ine plakatlar öňümde. Hemme zat ýazyldy. Polis surat aldy, ýerinde plakatlar, görkeler var. Ine ýerinde plakatlar var. Ine şul plakatlar, pardon, bağışla. Ine şu plakatlary surat aldy meniň nime mally, удостоверение mally. Vous pensez me rendre voilà, s'il vous plaît. Voilà. Ben kartam verdim. Ben çekirdi işleyen kartam verdim. Neme ettim? Gülüşe alkayım görüyor. Katı doğru diye görünüyor. Kanun sen bodan yok deyip neme etti. Yine şuraya alıyordum. Baya. Şuraya alıyordum. Yine hürmetli vatandaşlar. Şu köçen uğruna, yine şu köçede, şu arkanda, hazır protest edip dur. Bizim Türkmen vatandaşlarımızdan görýändir. Yığınak geçirýän, yani ministerlerim görýändir. Salam hemmeňize. Yoldaş gezaplar. Biz Türkmenistan'a barıp, siz cevap vermeli bolsunuz, unutmam şu zatları. Yine vatan düğünü Serdar ve Gurmalı Beldi Komedov, yani ki Putin'e à Toulouse. À Toulouse. Ouais. C'est pas l'adresse question. Oui, c'est cela, c'est cela, voilà.
D'accord, à côté de Toulouse, en fait. Oui, oui, c'est juste collé. C'est quoi votre numéro de téléphone? 07 82 07 07 82. Attendez, responsable de mouvement politique, choix démocratique du Turkménistan. Notre militant au monde, hein, partout. Alors, moi, on me demande de venir ici parce qu'on peut en train de manifester. Ouais. Alors, le responsable du mouvement politique, vous m'avez dit, c'est quoi, comment ça s'appelle? Choix démocratique du Turkménistan. D'accord. Ouais. Choix démocratique du Turkménistan. Vous pouvez trouver sur Internet. Hein. Ça marche. Voilà. Et j'ai fait le en face ambassade de Turkménistan, j'ai fait ça, tout ça se passe bien, jusque là. C'est pas, c'est toute une histoire, c'est tout, ça. Turkménistan. Turkménistan, CPU dictature de Turkménistan. C'est nord de l'Iran, nord de l'Iran, nord de l'Iran. Isaac Post en alerte. Nord de l'Iran, et à côté Ouzbékistan, Asie centrale. Asie centrale. À côté Ouzbékistan, Kazakhstan, c'est Turkménistan. Nord de l'Iran. Nord de l'Iran? Ouais, nord de l'Iran. Et votre nom, c'est le fait Kubanov. Ouais, c'est une petite commande. Vous Ouais. connaissez le Turkménistan depuis la grande Pas du tout. Pas du tout. Vous connaissez pas? Regardez sur Internet, c'est le deuxième pays après le Corée du Nord, c'est le deuxième pays qui est dictatorial. Et ça nous choque qu'ils viennent ici, le pays, le gouvernement corrompu qui vient ici pour demander argent de Européens. Ça nous choque. J'espère que M. Macron, il nous écoute, et ça, c'est choquant. J'espère que le gouvernement de la France, il déclare, il perd pas le valeur de démocratie comme il a fait, en espérant ça. En espérant, M. Macron. Hürmetli vatandaşlar, yine men düşündüğüm palisa, yine neyem çıkışıyor Türkmenistan ikinci devlet Demir Kore'den son, yine Macron'a yüklendim. Macron'um şularla işlemez, deyip fikir eden ve demokrasiyanın yankı esası, yankı maksatlarını, esas prinsiplerini bitirmez ve şuraya diktatör devletlerine işlemez deyip umut eden deyip ben ayıktım. Yine konferansiyadan çıkan adamlar gelip seyrediyor. Onların ansan İngilizce tabii. Hello. Yani, konferansiyadan çıkan adamı salam diye, okap, yeng veriyor. Şuraya bir Kezzap Kurbanlı ve Serdar Berdimuhamedov'un Kezzap hükümetinin yüzünü açıyor. Yani bütün dünyada. Bizim esas maksadımız şuları demokrasiya deyip deklarasiya veriyor hem yerde, yani tur açığını öküyor, yine İran'da Kezzap'ını edip adamları öldürüp Süleyman Tursunbayev'i öldürdüler yadında olsa. Ol Bulcoğlu'nu öldürdüler türmede yadımızda olsa. Ol Kasim Benden çağırtını 3 tane şahadatlarını edip bütün dünyada yankı kezapçılığı ökürdüler. Yine şu yali rahatlar durulur yali görüşüyor. Birinci bilen korrupsiyanı durulmak. Korrupsiyanı yankı saklamak için. Korrupsiya Türkmenistan'a gerek geldi. Bizde 100% korrupsiya. Baran yerine korrupsiya. Hatta halktan korrupsiya nerede variyat tutuyor. Son için hükümette işleyenlere men hiç deyip bilemek olur bir napıjenin aşağına men düşünyen. Yankı kaçan avlanlara da yaşlılara da düşünyen. Kaçıp yiyorlar. Bunlar ekranı örtü. Apaysanya örtü kaçıyorlar. Şu hem yerde kaçıyor. Dine Fransa'da değil. Polşa'da, Avrupa'da hem yerde kaçıyor. Mene gurbanlık derek bolmuşum bir direkt edip gürleşörtürürdüm bir ministr, bir akılrak ministr bağ oldu. Gürleşördüm de
Onu bana karşı men ona karşı televizyat geçirip açık efirde ve bütün dünyada görkezerek Türkmenistan demokratiyanın bağdığını, internetin bağdığını, Türkmenistan'ın hakkın gorap bolýandygyny, Türkmenistan'ın hakiki aylık näçe? Ine bular hakiki aylığı Türkmenistan'a yemedik görkezýär. Her aydan 7 etse köpelsen $100, $700, $600, $500 görkezýär. Ine hakikaten $100. Şu ofitsialny kursun etraf maksady bular ýa-ni bütün dünyada jar edýär 3,5-dan ine bizim vatandaşlarymyz alanda $500-700 aylyk alýar. Goňşy döwletlerden ýokary Türkmenistan güllän ötýär. Serin telewizora bir topar ýalaklar çykyş edýär. Ine adamlar arkada göründe el çapyp öljek bolýarlar. Aýgara bir topar biýerek bir 80-nji ýyllaryň öten asyryň zatlaryny görýärde şoňa guwanjak bolýar. Ol asyrlar gutordy her 20-nji asyr. Oğlanlar, beyler, eneler, atalar, vatandaşlar, yaşlılar bol edelim. Şu kezapçılığı yatıralım. Açık sayılarına geçelim. Kim alsa çol alsın, kim usta çol etsin. Yine hormatly vatandaşlar, şunun men efirini soýan, men ilki epizodda geçýän, häzir men aýtman ýere barýanymy, şu ýerde de men interwýu aljak bolýan, Türkmen hökümetinden Fransa ministrinden zor inşallah. UNESCO mahkum bolýan, ýa-ni konferensiýa geçýär, häzir o epizodlaryny soňa barmaly. Şoň üçin häzirlikçe sag bolun. Hormatly vatandaşlar, durmak ýok. Türkmenistan türkmen azat bolar. Sag bolun.